Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşy çöle aba çıkan wagtynda duş gelen awçylara zorluk görkezip, olary urmak we kemsetmek ýaly hereketine video düşürtdi. Sosial ulgamlara sızan bu video habar serişdeleriniň ünsüni çekdi we türkmen jemgyýetinde uly teslenme döretdi. 30 oktýabrda türkmen aktivisti Nur Muhammed Annaýewiň blogunda çap bolan 12 minutluk videoda ençeme erkek adamyň jemlenip çöle aba çıkanlygy görkezilýär. Türkmen News neşri videodaky adamlaryň biriniň döwlet baştutanynyň kakasynyň aýal dogany tarapyndan garyndaşy Jumamrat Rejepovdygyny ýazýar. Jumamrat Rejepov Gurbanguli Berdimuhammedowyň uly aýal doganynyň adamsy Anna Nazar Rejepowyň ýegeni. Videoda ýaragly ençeme adamlaryň Garawum çölünde bikanun awlaýandygy, bir-birini gullukdaş diýip ýüzlenýän adamlaryň arasynda döwlet haýwanat dünýäsi inspektorynyň hem bardygy görkezilýär. Birnäçe awtologda çöle çykan bu topar awçylar toporuna duş gelip olara berk daraýar. Paýyş sözler bilen awçylary kemsedýän olaryň ellerindäki awyny alyp kamera atlaryny hem beýleki şahsy maglumatlaryny aýtmaga mejbur edýän Jumamrat Rejepov videoda özlerini Mary vilayatynyň ýaşaýjylary diýip tanadan adamlar Rejepowyň gödek kemsetmelerini tedewar bolýar. Prezidentiň garyndaşynyň çöldäki keýpi sapatyny we eden etdiligini görkezýän sosial ulgamlardaky bu video Türkmenistanlylaryň arasynda uly teslenme döretdi. Türkmenistanly ýaşaýjylar bu videoda birinji maşgalanyň garyndaşynyň adaty türkmen raýatyna bolan ätkermezlik, tireparazlyk we hormatsyzlyk garaýyşlaryny ýiti ýazgardylar. Azatlyk radiosyna gelen tesbirlerde şeýle hilli tertipsizlige Hut Gurbanguli Berdimuhammedowyň özü çydamlylyk bildirýär diýen pikirler orta atyldy. Habarçymyz bilen gürrüňdeşlikde ýurduň dürli sebetlerinde ýaşaýan, dürli ýaşdaky we büdjet harby kanun goraýjy daralarynda hem hususy eçilikdäki kärhanalarda işleýän raýatlar, studientler, pensionerler ýurtda bar bolan ähli kemçilikleri ýaşarýan adaty raýatlary berk ahlak, tertip, düzgün millilik talaplary astynda saklaýan Berdimuhammedowylaryň özleriniň garyndaşlarynyň açaçan ýagdaýda ahlaksyz barıp ýatan tireparazlyga, jinaýatçylyga, korrupsiýa we garakçylyga ýurulan hereketleri edýär diýip bellediler. Paýtagtyň ýokary jaýlarynda bilim alýan ýaşlaryň ençemeti habarçylarymyz bilen gürrüňdeşlikde ýaşlaryň arasynda Rejepowlaryň özüni alyp barşyna negativ seredilýändigini aýdyp, bu meselede prezident Serdar Berdimuhammedowyň hem öz kakasy ýaly dymmagy türkmen ýolbaşçylaryna bolan ynamsyzlygy has hem artdyrýar diýdiler. Prezident we has hem onuň kakasy her çykysynda ahlak, edep we kram hakynda nutk okaýar. Ýöne welin öz garyndaşlary Rejepowlara kelam agyz söz aýdyp bilen ok. Diýmek, Berdimuhammedowlar üçin Rejepowlaryň ýaşaýyş durmuşy ahlaksyz däl bolmaly. Dip Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň studenti aýtdy. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde gürleşen polisiýa işgärleri hem ýurtdaky soňky ýyllarda çakşap barýan kriminal we jinaýatçylyk ýagdaýynda Rejepowlaryň ornunyň bardygyny aýdyp, bu meseleniň çuňlaşmagyna Berdimuhammedowlaryň dymmagy sebäp bolýar diýip bellediler. Yegenler edenini edip berler. Ýurtda kanun goraýjy daralaryň işgärleriniň öňem 10 çokly uly bolmadyk awraýyny olar has beter dep bileýärler. Olar öz hereketleri bilen kanuny, düzgüni hiçili hormatlarynyň ýokdugyny görkezýärler. Bu ýagdaýdan Serdar we onuň kakasy habarly. Ýöne hiçili reaksiýa bildirip bilen oklar. Netijede gitdigiçe ýurtda Rejepowlaryň şuwleňli durmuşyndan görelýän beýleki guruply minister, emirler maşgallaryň çagalary we ýaşlaryň sany köpelýär. Sebäbi ýurtda kanun, tertip düzgün diňe garyp, pukara halkyna öz hak hukugyny talap edýänlere repressiw basyş guraly hökmünde ulanýar. Birinji maşgal üçin kanun keçeden hem aşakdy. Diýip paýtahtly sülçi anonimlik şertinde aýtdy. Habarçylarymyz bilen gürleşen vilayatly ýaşaýjylaryň pikirine görä, tireparazlyk, milletparazlyk, çydamsyzlyk ýaly ýagdaýlaryň öňüni almakda prezidentiň uly jogapkärçiligi bar. Eger Gurbanguli Berdimuhammedowyň ýegenleri we olaryň ýakynlary şu derejede tireparaz, gara söýmez bolsa, onda prezident maşgalaty nähili diýen pikir döredýär. Diýip marly ýaşaýjy bellýär.
Sosial mediadaki tesvirlerde Türkmenistanlılar bu videonu ýiti tankydy we köp ýerlerde paýyş sözleri bilen tesvirleýärler. Türkmenistanly synçylaryň sözlerine görä türkmen häkimetleriniň halka görkezýän basışy we alyp barýan ahlakly bas syýasaty 10 ýyllyklaryň dowamında görülip eşidilmedik açyk pikir alışmalara hem tankydy reaksiýa itergi berdi. Soňky günlerde şol video şekilde reaksiýa bildirýän raýatlaryň arasynda protest meýilli we rejimiň eden etdiligine protest bildirmegi makullaýanlaryň sany hem göz görtele köp ölüp uğrady. Türkmen rejimi halk bilen dialogy ýola goýmagyň deregine şol öňkü köneden galan repressiw gurarlaryny ulanmagy saýlap alýar. Emma soňky wagtlarda bu usulyň inni ila darasyny öňkü syýaly ähli umumy gorkyny döredip bilmeýänligi görünip dur. Diýip Türkmenistanly synçy belledi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylarynyň aýtmagyna görä, häzir bu videonu gören adamlar ony biregi bilen paýlaşýarlar. Şeýdip videonu iratyň dürli gatlyklary görüp bilýär we pikir paýlaşýar. Bu adamlaryň sürü goýun geçileri bar, ellerinde av tüpöňleri bar, ok näçe diýsen bar, emma av we därs diýip ýekejede sülgün ýa-da ördek atyp bilmän mardan gelen 3-4 tane oglanyň atyp alan av guşlaryny we meýdan doňuzyny ellerinden alyp özleriniň 5 tane sülgüne mätäsligini görkezdiler. Videoda millet parasçylyk edip Mar vilayatyna paýyş söz ulandylar. Vilayatyna söwüp dursalar gowy däl diýip ýaşuly adamlar aýdýar. Diýip ýene bir Türkmenistanly aýdýar. 30 oktýabrda sosial mediada peýda bolan soň öçürilip gysga wagtdan soň ýene-de ýüklenen bu video ýazgysynyň haçan we nirede düşürilenligi anyk belli däl. Videodaky Jumamurat Rejepowyň agasy Anna Nazar Rejepow halk maslahatynyň başlygy we öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň gyz doganyň adamsy. Rejepowlaryň maşgalak zalarynyň bekanunçylyklary we eden etdilikleri bilen bagly ýagdaýlaryň ençemesi barada öňüm köpçülige ma'lum bolupdy. Azatlyk radiosy we beýleki garaşsyz media serişdeleri Türkmenistanyň öňkü prezidentiniň ýegeni we häzirki prezidentiň dogan oglany Şamrat Rejepowyň adaty adamlar babatyndaky zulümkeş hereketleri we onuň korrupsiýa dawalary bilen iltişigi barada ençemegedek maglumat çap edipdi. Şol sanda 2024-nji ýylyň dekabrynda Şamrat Rejepowyň Aşgabatyň meşhur Gülzemin Sowda merkezindäki Sky barda müşterileri ýenjip kemsetmegi barada habar berilipdi. Ýer içinde Şamy bir kanunçy ady bilen tanalýan Şamrat Rejepow Gurbanguly Berdimuhammedowyň uly gyz dogany Durdynawat Rejepowanyň ogullarynyň biri, şeýle-de öz daýzasy Gülnabat Döwletowanyň giýewsi. Şeýle-de 2023-nji ýylyň 5-nji we 6-njy maýynda prezidentiň garyndaşlarynyň Liwabyň merkezi Türkmenawat şäherinden 300 kilometr uzaklykdaky Köýtandagy denjalmaga barmagy adaty raýatlaryň durmuşyna erbet täsir edipdi. Tebigy gorakhanalar, dağ gerişleri, gowaklar, ýyly suw çeşmeleri şeýle-de Türkmenistanyň 3200 metrlik iň belent aýry baba belentligi ýerleşýän sewit doly ýapylypdy. Köýtandagda bolan ýene bir waka 2018-nji ýylyň Tomsunda prezident garyndaşlarynyň gezelenje gelmegi zerarly diňe bir sebeti petiklemek bilen çäklenmän, olaryň uçmaly Türkmenawat Aşgabat aralygynda gatnaýan bir uçaryň bortundaky 160-dan gowrak ýolagçy düşürilipdi. Agdalan ýagdaýlaryň hiç birine türkmen ýolbaşçylary tarapyndan resmi reaksiýa görkezilmedi. On 1-nji noýabrda öýlen sagat 2 töwereklaryny daşygyndaky uly techniki hyzmatlar we mebel sehleri toplumy ýanyp kul boldy diýip Azatlygyň ýerli habarçysy habar berýär. Ýerli çeşme ýangyn söndürjüleriň wakanyň bolan ýerine 40 minut töweregi garaşdyryp gelenliklerini, olaryň ýan-ýan binanyň ýekeje otagyny hem halas edip bilmänliklerini aýtdy. Aýry-aýrylykda gurulýan bir näçe şaýadyň tasdiklemegine görä, häkimiýet wekilleri esasan adamlaryň ýan-ýan binany surata almalygy, video ýazgy etmezlikleri barada alad etdiler. Azatlyk bu maglumat barada ýurduň içeri işler ministrliginiň düzümindäki döwlet ýangyn urlugynyň resmiýlerinden hiç bir düşündiriş alyp bilmeýär. Daha soğuzda ulu daýaçylyga sebäp bolanyny aýdylýan ýangyn barada habar Aşgabatda 9-njy noýabrda bolan ýangyn barada beren habarmyň ýanyndan geldi. Ahirlaky çeşmemiň sözlerine görä, paýtagtda bolan ýangyn ýurduň ýangyn söndürjüleriniň iş şertleriniň çak edilişinden hem känesi yaramazlygyny görkezdi. Paýtagtdaky demir ýolçular jaýyna bolan ýangany
öçürmäge yangyn söndürjüler 30 minutdan gowrak garaşdyryp suwsuz gelipdirler we soň işe yaramayan enzamlar bilen ýaşaýjylary hayran galyrypdyrlar. Daşowuzdaky yangyn umumy meýdan takminan 5000 kvadrat metrden gowrak ýerde boldy. Emma resmi metduat adatça bolşýaly bu yangyn barada hiç bir maglumat bermedi. İl arasynda muzykal nip bilinýän mektebiň Magtumbulyk Garly adyndaky Sunugat mektebiniň 20 metr çemesi golaýyna ýerleşýän binada turan yangynna ölüm hadisasynyň hasaby alınmagyny gaýdalýar. 2 gatly Şöhrat Tehdip adlandyrylýan hyzmat we önümçilik günahynda bolan uly yangyn netijesinde anyk näçe mukdarda maddi ziýanyň çekilendigi belli däl. Ýöne çekilen maddi ziýanyň uly bolanyny gaýdalýar. Daşary ýurtlarda öndürilen awto uluglaryň azyndan 10 sanaty, mebel sehleriniň içinde ýerleşdirilen gymmatbaha enzamlar, mebel ýasama üçin satyn alynan çyýgmallar, agaç önümleri ýüz götürüm ýanyp kül boldy. Diýip bu yangany gözü bilen gören ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre wakanyň şaýady bolanlaryň gara tüsde gaplanan binany surata düşürmediligi, video ýazyk etmediligi, bu hil finansyklaryň öňüne almak üçin bir gödөгçülük çäreleri görüldi. Bu aýdylýanlary Sunugat mektebiniň mugallim hem tassyk etdi. Magtumbulyk Garly adyndaky Sunugat mektebiniň mugallimleri, okuwçylary wakany surata almadýaly bir kontrolly gastyna alyndy. Öýlänki smenada okuyan okuwçylar, olaryň mugallimleri derrew öýlerine goýberildi. Diýip bu waka şaýat bolan mugallimlaryň biri anonimlik şertini aýtdy. Şeýle-de ol Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Sewitdäki işgärleriniň turan ýanyny ýakyndan şaýat bolan adamlaryň ählisiniň mobil telefonlaryny içkin barlanygyny, adamlaryň öýlerine gitmegine diňe şol barlygdan soň urusat berilendigini aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran hünärmen yangyn söndürjüleriň jaň edileninden tas 40 minut çemesi soň gelenligini görüň berdi. Onun tasdiklamagyna görä awtologlaryň mebel ýasama üçin satyn alınıp goýulan dürli ýelimleriň, laklaryň uly partlamalary sebäp bolmagy yangyn söndürjüleriň işini hassa kynlaşdyrdy. Polisiýanyň yangyna garşy gullugynyň isgärleri ot ýalyna gaplanan binadaky otoglaryň birini hem halat edip bilmediler. Gaýtan polisiýa adamlaryň yangını suraty düşürmedikleri, maglumat ýaýratmazlygy üçin alada galyp köçäni ýapdy. Olar adamlaryň telefonlaryny, kameralaryny barlap bolýança bina doly ýandy we çökdi. Diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Adatlygyň Demirgazyk Sewitdäki habarçysy geçen ýylyň 2-nji ýulyna Daşowuzdaky ýağ zawodynyň bölümleriniň birine dören yanganyň hem uly ziýan ýetirenligini habar beripdi. Ýöne Türkmen medeniýeti şonda hem yangyn, onuň sebäpleri, ýetiren ziýany barada ilata hiç bir maglumat bermänni. Anonimlik şertine gurlaşan yerli synçynyň pikirçe adaty texnogen hadisasy hem awtokrat üçin uly mesele bolup ähli ýurtlarda şol sanyny dünýäniň ösen ýurtlarynda hem bolup bilýän zatlary ýaşyrmak, öz ýurduňda bolup bilmejek bir zat ýaly görkezjek bolmak juda ýöntemlik bolýar we özüni dünýäwi hukuk döwlet diýip atlandyrýan ýurduň ýolbaşçylaryna düýpden gelişmeýär. Azerbaýjandan Türkiýe dolanýan pursady Gürjistanyň asmanlarynda helakçylyga uçuran Türk harby ýük uçurynyň bortundaky 20 adamyň ählisi helak boldy diýip Türkiýanyň resmiýetleri hadisadan bir gün soň, ýagny 10-njy noýabrda ma'lum etdiler. Türkiýanyň Gorunmak ministri Ýaşar Güler X sosial ulgamynda çap eden beýanatynda biziň gahrman ýoldaşlarymyz 2025-nji ýylyň 11-nji noýabrynda Azerbaýjandan Türkiýe dolanmak üçin howa galdyrylan C-130 kysymly harby ýük uçurymyzyň Gürjistan Azerbaýjan serhediniň golaýynda ýere gaçmagy sebäpli şehit boldy diýdi. Şeýle-de merhumlaryň 20 suratyny ýerleşdirdi. Bu beýanatdan öň Türkiýanyň Gorunmak ministrligi, şeýle-de Gürjistanyň içeri işler ministrligi hem bolup geçen helakçylygy tasdikladiler. Hadisanyň Gürjistanyň Azerbaýjan bilen serhedinden takminan 5 kilometr uzaklykda ýüze çykandygy habar berildi. Türk we Gürji häkimetleriniň Gürjistanyň Kaheti tewitiniň Signagi etrafyndaky bu ýerde gözleg teljeris işlerine girisendikleri aýdylýar.
Dünýäniň köp sany liderleri, sol sanda Azerbaýjanyň we Gürjistanyň ýolbaşçylary, Seýle hem NATO'nun baş sekretary Mark Rutte bu hadise bilen baglylykda gynanç bildirdiler. Amerikanyň Istanbuldaky ilçisi Tom Barak hem X ulgamyndaky ýazgysynda öz ýurdunyň helakçylyk boýunça Türkiýe raýdaslygyny ma'lum etdi. Bu aralykda giňden ulanylýan C-130 Herkules gitimli uçurlaryň öndürjüsi, ýagny Birleşen Ştatlaryň Lockheed Martin kompaniýasy hem gynanç bildirdi we derňe işleriniň dowamynda Türkiýe mümkin bolan ähli kömegi etmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Sosial ulgamlarda uçuryň ýere gaçan pursatlaryny görkezýän gysga videolaryň ençimesi peýda boldy. Azatlyk radiosu tarapyndan tasdiklanan bu videolaryň birinde uçuryň tutuş füzelazynyň we onuň teristleriniň bölünip ýere gaçandygyny görse bolýar.